Ahli Türkmenistanlara salam. Yine de men siz bilen Hıdyrı Kagımra. Şuun 30 noyabr 2021 yıl. Aziz adamlı Türkmenistanlar. Bir topor kahraman dörettiler. Käbir adamlar. O zaman ben düşünecek oldum. Kahraman diyen neme, panyatı neme giyirdi. Käbir öňe çykyp oturan yüzsüz adamlar var. Yüzsüz diyen adamlar bir wagt Kitayň nemesini filosofiýasyny yüzsüz diyen nemesini yitiren adam, namusyny yitiren adamlar yüzsüz diýildi da. Käbir yüzsüz adamlar Wikipedia we ensiklopediýa ulanma gowy. Menim şu uğurdan gidaýdym. Hani näme diýip ýazyp otyrdy şu Wikipedia'da. Men öňden bilýärdim gahrman diýen adam şu öz janyny bir çete goýup şu ýurduny halas etme, janym taýin berme. Şöyle adamlar. Ya olsa gahrman diýildi. Şu doktor, ciddi hakiki doktor şunu operasiya edip bir adam o dünyadan getirse. Ya olsa pajar gidip oturanlar şu tayda pajardan çıkarsa. Ya soğuş gitse şu tayda canlı deme tayin vermek, halkın halas etme. Şu adamlar. Yöne Wikipedia'da yazdılar hakiki o kahraman diyen adamlar. Olur hakiki edermen adamlar, ayal kızlar, erkekler edermen. O tayin edermenligi var. Şülür özünden nemesinde kan oluyor da. Indi men Türk'teki olan ýagdaýlary seredesim geliyor. Hakiki kahraman Bayram Allalyew diýdiler. Kahramançylygyny göresim geliyor da. Ne motorda gidip barýan ýerinde o işle oturun barıp onu kakýarlar. Men bärde Bayram Allalyew gurrundan kahramançylykdy. Men bärde onu jalky bir tarapdan. Öňe çykyp oturan oglan däldi o. Pastayan arkada yörüp öz işlerini bitirýän oglandy. Ka wagtda gamış köpüriň teýine suw goýup berýän oglandy. Men barada men nemme saamda men şöyle boldy da. Ýöne men oňa neme däl. Gaty göremek. Gaty görsem gaty ýerde oturup geçeýli. Ýöne gahramanlygy nirde berdi? Ya bolsa men näme üçin bu zatlar aýdyp otyr? Gahramanlyk bardy. Ya olsa o nemede bir topor o 3 ay oturup kaçsa göçet arada o kahraman. Ya bir hepte barıp oturup kaçsa 2 hepte kahraman. O tayda palantık kahraman. Siz kahraman deyip bara. Sizin var gözünüz boyağı diýerlermiş o görmesin edip yöründe kuşkurdu otyrlamy. Biz edin işleriniz bilip otyrsınız mı? Türkmenler, İstanbul'dakiler, Türkmenistanlar sizin karşınıza bütün hökümet, bütün bir yurt, başka yurt ölen, yaşap yörün yurdunuz ölen, kooperatsiya gidip sizi öldürmenin yoluna çıktılar. Siz kahraman, siz öldünüz kahraman. Kahraman. Öldü, şikes geldi kahraman. Bundan sizin işiniz bitmeyer. Yaşayış uğrunuz kovuluşmaya. Doğru değil mi? Türkmenistan'daki ağın karındaşların uğru kovuluşmaya. Doğru değil mi? Doğru. Haçana siz şöyle gözünüz kör olur. Bir oylanışmayanız mı? Size hazır var ha. Hükümet yörütü öz rahatlarına iki grajdan uruşunu turacak oluyor. Öz aranızda uruşturacak oluyor. Şu zatları siz Talkarya'da oturup başka yurtta. Şu zatları etçek oluyorsunuz. Gidip kahramançılık tipi. Siz kahramançılık değil mi? Siz var ya hakiki samsıklık var derdi. O yurttaki o Türkmenistan yurdu bir iş hödürleyen adamlar tapman yerine siz var ya eleksiz yalı prosto grajdanin prosto rayet şola öğrenlemetçek oluyorsunuz. Onların öz pozisyası var. Demokratiya, siz goýuryňyz söz demokratiya. Demokratiyada her kimin pozisyası var. Anarki hazır hökümetçilerin sila oturýanlaryň pozisiýalary var. Siz hökümete karşılayan pozisyonunuz var.
O qayta siz olary var, şolaryň kuşkürdi oturan adamlary tapmagyň ýerine siz öz araňyzy bu zatla çözüşüp, genişip öldürüşüp taýyns. Beýle bir zat bolmaly da. Hakykynda aladyk siz olýaňyz. Yumurtka, şu действительно yumurtka bilen pomidor taşlap bilmeyen oğlan. Başka bir yerine aydera, maňa aydera, yumurtka barıp taşlap gaýtdy. Sizi öldürüp otyrly otaydy. Sen näme barıp taşlap bilmeýän şu zatlary? Sen gaýtyp öz ildeşiň bilen barıp uşmaga taýyn. Nerede anarkik azat yoluňuz sizin? Azat yol bilen yurdunuzu halas edildi. Nerede sizin azat yoluňuz? Endi korkaklygyňyz ýoluna başladyňyz. Käbirler ýazy Türk'ün prezidenti men yazan zadym eşse sevinerdim diýip. Korkaklyk ýolda uje. Türkmenistanlar. Bularyň ýagdaýyny görüp otyrsyňyz Türkdäkiler. Bu öz-özüni halas edip bilmeýärler. Özü düşünüp bilmeýärler. O gahrman diýenler taşa ýurda kaçıp ýörüp otaydy gahrmançylyk edip otyrdy. Men adamlary 2009-njy ýylda, 2019-njy ýylda taşlamadym. Şoň üçin men yüzüm açyk, yüzüm bar diýip çykyş edip otyrdy. Käbirleri seredinde, yüzsüzlere. Men korkmadım gitmek yerine, şu İstanbul, şu döwürde. O ta hazır İstanbul arkaýyn bar bolýar. Hazır hem şu korkaklar barıp bilmeýär, käbirleri. Ýewropa barany gowy berýärler. Ýöne men aýtja zadym Türkmenistanlar, Türkmenistanyň içindekiler. Şular mı sizi halas edecek? Türk'tekiler. Yok. Ýewropada halas edecek mi sizi? Yok. Siz öz-özüňiz halas etmeli. Sizin var ünsüňiz başka tarapy öwrýeli, palan etmeli, Türkmenistan'a otay etmeli, pul geçirmeli, belli geçirmeli. Hiç sat etmeye ho. Türkmenistan devletinde siz var hakik karşılık görkezmesiniz. Karşılık näli görkezildi? Partizanlar näli görkezildi? Beýik watançylyk uruşda. Tarihini seyredin partizanlar. Şu ahir son, ene yakında olan partizançılıkta nemedir? Rus Federasyasında Çeçnya. Olarak partizan olup gördüler. Tokoydan çıkmıyorlar. Şoň üçin o düşünüp, Rus Federasyasının prezidenti düşünüp, srazu Çeçenistan'a bir topor pul geçirdi. Adamların ýagdaýyny köşeştirdi. Eğer siz sesiniz çıkarman otursanız, iş sat bolmaýar sizde. Türkmenistan'ın içinde men aýdýan. Daşa ýurtda olar göçdile gitdi ýatdan çıkarın. Olur gelme Türkmenistan'a. Nimäsi niýedem ýok. Ýol açylyversin, pankara verirler gitjek bitjek diýip. Hiç kim gitmeýär. Gitse de özüni oňurup bilmeýärler gidýärler. Men size aýdyp otyň, Türkmenistanlylar. Şu partizanlyk uğrundan gidiverin. Haçany çelip şu bir baklaşky ýağ üçin şu nowatda bir ýeriňizden urşup oturjaksınız. Sereden yakında Türkmenistan'dan 5 prezident, näçe prezident geldi. Olaryň başga zat. Şu pullardan size gelir mi hal bir zatla? Yok. Näçe gaz satylyp otyr, gelen ak size. Näçe harit satylyp otyr, çirmaly satylyp otyr, gelen ak size. Şu oçurtda haçandy şöyle bay yurt kartçykada otyrdy. Akaraçka üçin, bir toğun buğdu üçin, yağ üçin. Bay yurt hasaplany. O gur halkın öz gariplygy, mental näme diýer türkmençilikde? Moralna обесцененный diýerler da. Sizin beýniniz garipligyndan şu zatly hökümet ulanyp otyr. Eğer siz dünya garaýyşyňyz şöýler giň bolsa-da, bu zatlara siz ýol bermerdisiniz. Ýol bermezsiniz Türkmenistan'a. Indi gahrmanlar, bolmasa gahrmançylyk gidiberýär sizde. Siz taýýagyňyz siz gahrman bolýaňyz. Bu gahrman size utişeňe bolýar. Başka zat olmuyor.
Kahramançılığınız size çöröňizem bermeye. Häzirki bolup oturan kahramançılığınız. Taýagy oturan. Çağlarınızı doyurmaya. Eger siz özüňiz hakiki edermen bolup öz hak hukuklaryňyzy talap etseňiz, o yerden berden tütün çıkıp başlaýberse, bütün Türkmenistan tüsselek getse, şonda siz çağlarınızım dok bolýar. Dünya garaşyňyzym giň bolýar. Çağlarınızım nire gitse el yeterlik bolýar. Uçup gider. Özüňizem nire gitme, barqaytma, eliniz yeter bolýar. Türkmenistan güllep, parlap. O Niyazov aýdy, gurjak ýaly ýurdumuz var, şo ýaly gurjak ýaly bolar. Eger siz şu çıkıp karşılık görkezip öğrenip bilseniz. Sağ olun Türkmenistan. Indiki duşumuzda çeldi.